Assalamu alaikum, hormatly vatandaşlar. Şunki temamynyň ady Serdaryň tilki sapalagy. Ya da kim onuň arkasynda durýar? Gelin şunu iki soruga serediliň. Birinci soru Türkmenistan, Hazar, Azerbaycan, Türkiye, Ýewropa gaz geçirji proýekt barada. Ýa-ni ýakynda Türkiýanyň prezidenti, Azerbayjanyň prezidenti şu mesele goýdular we duşdular şu arada. İkinci Serdar Türkmenistan'daki korrupsiya karşı söwüşe başladı diýip ben okudum bir video ötdüler. Haýsy sebäpden şu meseleniň ikisi de biregi bilen gawatkerli bolýar. Men şular barada size öz başda pikirimi aýtmakçy. Aýdaly näme üçin olaryň ikisi de bir wagtda aglarlar we diktatorlyk habar guruluklary buna has ünsüp çekýärler. Jogabyny soňlanlaşdyryň. Şu wagta çenli Türkmen diktaturasynyň Antalyan gaz geçirji tapi we Transkaspiyski proýektleriniň ikisine de sponsorluk etjek halkara banky tapylmady. Onun sebebi Türkmenistan'a yaramal ýagdaýda ekonomika ösüşi aşağı kaçan korrupsiya, Türkmenistanyň diktator häkimetligi nämäni owurlaýarlar, puly Türkmenistanyň kaznasyndan. Bu owurlanýan pullaryň hasaby международный banklarda gizlin hasapda dur. Olar onu bilýär, şo pullaryň owurlanýanyny. Ve Türkmenistan'da konvertasiya yok. Eger sen o ýere 1 sent ýatyraňda konvertasiyada bolmadyk ýagdaýynda sen näde puly ýylan aljak bäri? Has yaramaly, has beteri Türkmenistan'da adam hukuklary basylanyar. Türkmenistan'da ören ýokary derejede işsizlik bar. Şu sebäplen hemmesi şu wagtda şenli şu Türkmenistanyň tapi bu Afganistan, Pakistan, India Transkaspiyski gazoprovod diýär. Şolary sponsorluk etjek banklar tapylmady we şoňa pul goýjak beýleki kompaniýada tapylmady da. Sebebi oýun pulunu alyp bilmejäni her kim gödýär. Ýewropada gaz problemi bolandan bular na Türkmenistanyň prezidentini reklam edeli, şuny isleýär, şuňa iş etjek we beýleki tarapdan indi o soraga gelelim. Näme üçin? Ona ol başlady, korrupsiya garşy görüş başlady diýip görkezek bolýarlar da. Indi şo häki näme ilk pereçinde näme üçin näme tapylmady diýdi sponsor. Şo taýda şoň içinde korrupsiya bardy da. Bulan görýäňizmi bulan tilki sapalagyny? Bular bunu bu nämenem oňoranok tilki sapalaga oňoranok bular. Sen şonu tilki sapalak etjekmi? Sen onu başla, bankdan başla, konvertasiyadan başla, ekonomikadan başla. Ol aeroporda yerleştiren adamlaryň, demir ýol wagtlaryna yerleştiren adamlaryň, ol nämeden pul alýan bannisalardan ya operasyonly bannisalardan adamlardan para alýan adamlaryň işgärligiň ol siziň hususy gösüni garnaşlaryňyz ya gelnejeňiz ya ýarlawaňyz ya şoňa meňler. Ya innisi olaryň pul alýan şol işdoşuny yapmak isleýäňiz. Siz onu yapmasaňyz, siz ol adamlary aýyrdyp pişedip getirjek adamlaryňdan para alyp indi o gelen adamlar olardan beter iş, näme para aljak da. Ya ýöne siz bunu şo näme görkezek bolýanlar, arlajak bolýanlar bütün dünýäni Serdar korrupsiya garşy görüşdi diýjek bolýanlar. Indi şo näme şol ýa-ni listdäki bir minuty aýraş diýenler. Adam hukuklaryny näde baýarjak? Näçe adam türmede ýatýar? O näde baýarjak? Näçe adamlaryň öýü ýükürli? O näde baýarjak? Serdar.
O ne edip ayıracak? Şunun hemmesi adam hukuklarının bozuluşuna giriyor. Sen düşünüyorsun şu ediyen işine ya yok mu? O sölp edip o iksanın nemeğin iyiliğine düşen olup sen otaydan gar getirecek oluyor. Sana bir kötüğün verilen noktada. Şu vakti ben edip oturum dakladım. Şu Türkmen hareketin yıllık dakladığının bir bölüğü. Şunun bilip koyarlar. Men şu her yılla ediyen dakladım. Değişli yerlerine erkendim. Yani şu değişli yerlerden teң şu meselenin çözüp gelýänler ýa-da aljak puluny pul almarsın. Şu ýagdaý asly Niýalov döwründen gelýänler. Sizin o Niýalov kakan etdilermi? Awa. Sizin baryňyz bir hepde ýatan ýerýä boldun. Baryň bir hepde. İşimen oňraňlyk. Türkmeniň aladasyna medenlik. Şoň üçin ne Türkmenistanly halk normal ýaşap bilýär, ne Türkiýede Türkmen ýaşap bilýär. O da o ýerden o bezvizami rejimi kestirip Türkiýanyň prawitelstwosuna. Ne Owganistanly ýaşap bilýär, ne Eýranly ýaşap bilýär, ne beýleki döwletlerde. Hiç ýerde Türkmeniň agry ýok. Sebäbi Türkmeniň oturan prawitelstwosyndaky adam biagry Türkmen näle asly. Serdar, sen şu zatlary fikir edip gör. Men sana etjek teklifim Serdar. Men kan gürläp oturjak dämen, o press-slur baňaly ýa-da o seň opozisiýaň bar, o gürleşip olary ulanýaňyz. Olaryň hondan näse opozisiýa kişi hondan näse olary ondan kabul edýän adam hukuklaryny gorýan bolan bolýarlar. Gadeden ol falkarlaýaňyz. Çünki hakikat Türkmenistana gelmesin diýäňiz. Ýöne men sana açykladım Serdar. O da näme? Prezidentlik kürsüni Türkmen hareketinin agdarlarına taşır. Şunu nähil edip korrupsiýa bilen görüşmeli. Nähil edip Türkmenistandaki proyektleri amal aşyrmaly. Biz sana görkezler Serdar. Sen beýdip öýüňe bir közenýäň, sölp edip iş başaran okdy. Halkın bir közenýäň Serdar. Bütün Türkmen köze otursun. Kakanam kösedi, öýüňem kösýän, niýada kakanam kösedi. Hemmeňiz Türkmeniň düşmanysy. Hawa. Inniki wala edip oturanlaram şol etjek işler şu Türkmenistana bar, şolaňam. Şonun başga hiç iş olmaýar. Olaram siziň opozisiýaňyz. Dolonor zaman. Şagallar şawurly, mejepler sergazlanma. Tilkiler ket kuda, eşekler gıygırıyar adam. Gelmişekler tağladı vatanı güne daman. Hasan Türkmenine dolunup gelir mi zaman? İnni ağırlık bolmasa yurdumuz tozor. Gelecek piyali yaman toporlar hasbeter bolor. Türkmenin turunu sizi ağırlayar kezzaplar. Barimiz bir olaysa bize dolanır zaman. Türkmen hareketi işe başlanma, odan dekeden ses yayradı bütün aleme. Yitenler canlarını ilkinci romanında Ahmet birleşin halk dolanır zaman. Hemmeňe köp can tağlığını gelecekte avadan durmuş arda ödýän. Öňüň awat çağajyklaryň jan taw bolsun. Men pikir edýän siz men aýdýanlarymy düşünýärsiňiz. Inni ýene bir mesele, inniki gerekde onu dep geçer. Şu korrupsiýa bilen kim gönmel iş alyp barýar, şu nime klanyň içinden. Şolaň atlary, şolaň ýarat beren dil haklary şu men $25,000 ýyla gaýdyp berjek, $5,000 ýyla gaýdyp berjek, $10,000 ýyla gaýdyp berjek. Men şu işi edip bilmedim. Bilenmok diýip. Kopya pasportlaryna sen menne bar. Şu adamlar şunu dinleyen olsa, şu $25,000 bilen $30,000 şu yerde dikerdin Avrupa. Men sizi maskara etmek istemem. Siz bilen çöreğiydik bir vaat, kägerleriniz bilen. Aşşavatda oturup. Öýme gelýärdiňiz. O men tanışlamdan pul alıp olary horladyňyz. Men olara öz beýleki tanışlamdan
pul berip qayttım. Bermediňiz pullaryny, tämen öýümmi kılýança. Garaşdyňyz men ýurtdan gideýin, ýygyman, hiç şaşan dolanman, o pulum sizde galar diýdiňiz. Siziň eliňizde pul barmaz, men sizden onu 10 etse dolarym. Ýaşuwaşyn dikelderdiňiz şöýrik Germaniýa, Berline şo pullary. Ýogsa da men innik sapar şo nemeden hemmesini ıglan ederim şu nemenin kameranın önünde. Kimliğini de maydar, nädir adyny da maýdanlardyr. Ýöne aýdan. Hawa. Köp sag bolan adamlar. Dinleriniz üçin men şunu hemmesini halk üçin, türkmeniň ýagty geljeği üçin aýdýan adamlar. Korrupsiýadan bizar bolduk. Bu wöletlerlerden, yalançylardan bizar bolduk. Bu öýlerini honun näsi politik etjek bolýanlardan bizar bolduk birini. Hiçsinden derek yok barım boş adamlar. Yani adamlar birleşin. Türkmen hereket agdalygy garaşýasy köp sag bolun.